Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, şu jelesede şu Magtymguly Şahyr rahmetullahi aleyhiniň makbarasynda, mazarçylygynda, gowurçylygynda her ýylda biziň öz İran ýurdumyzda şu Ordibehişt aýyň soňunda şol buzurgwaryň, şol sylagly bendäniň salgerdi diýip, türkmen dilinde aýtjak bolsak, ýelýetesi diýip, bir şo tada bir gurluşyk gurulýar. Ak tokaýda. Gurluşyk gurmaklyk bilen otam şo tada bir ýok-ýok zatlar edilýär. Bütin türkmen il her ýylda şoň hakynda umumy suratynda ýüregi gynanyp, imany ynjyp, Wah, näce bolýa bi, näme etmeli diýip galýas. Bolýan ýagdaýlar, ýagny bir umumy suratynda internetiň üstünden, fezaýy mejazydan her ýylda ýaýradylýar. Görseň şo tada mazarçylykdyr şo tada Aktokaý bir mazarçylyk. Azyndan az Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiň mazarçylygy, öwlüýaçylygy. Onsoň şo tada görseň heleý erkek gaçyk gezýärler. O gyjak dutar mazarçylykda, gubyrçylykda çalmaklyk. O bärdäkiňe gürrüň dursun indi. We şo suratynda şo tadäki ýatan adamlaň gabyrlaryny, zatlaryny depelenmeklik. We öten ýyl Hudaý saklasyn şo zada akardun jaz dans edip oýun çykaryp arak içen tapylyp içinde tirýek çeken tapylyp içinde inçeme şo tada pyska pujurlar bolýar ýaly. Bu şu zatlar bitin musulman doganlarymyzyň ýüregini gaty bir gynandyrýan zat ýaly. Haninki Henefi mezhep boýunça gabrystana barmaklykdan, mazarçylyga barmaklykdan, gobyrçylyga barmaklykdan iki däne maksat bar. Inälekem öňümde kitap dur, Reddul Muhtar diýýär. Inälekem şu kitap, Henefi mezhebiň mu'teber kitaby. Inälekem näme diýýär? Açyk aýdypdyr. Henefi mezhebiň mu'teber fykhynyň bir kitaplarynyň biri. Baby näme inälekem? Kat'un nebatur ratib diýýär. Gabyr gobyrçylyga baraňda näme etmeli, näme etmeli däl oň üstünde. Köp gürrüň aýtýar, we kullu ma lem yu'had mines sünnet diýýär. Haýsy bir zady ki pygamberiň sünnetine ters bolsa diýýär, mazarçylykda etmeklik dogry däl diýýär. O pygamberiň sünneti näme onda? Wal ma'hudu mines minha diýýär. Mazarçylyga barmaklykda pygamberden ummata ýadygär bolup galan zat, ummata bir sogap bolup galan zat näme diýýär? Illa ziýaratuha we dua diýýär. Mazarçylyga baryp şu tada zyýarat edip, öljegiňi ýada salyp, kyýamatyňy ýada salmaklyk diýýär we birde diýýär şu ölüp ýatan adamlara diýýär doga etmeklik we özüňe doga etseňdeki beter gowy Alla towfyk ber men hem imanly gideýin diýip. Osam mazarçylykda Henefi mezhep boýunça şu iki zatdan başga hiç bir zat dogry däl diýýär. Ne ony gabyrlary depelemek dogry, ne otlaryny ýolmaklyk dogry. Ne şoňa meňzeş bar, otasy bir iýmäň jaýy, ne bir içmäň jaýy, ne bir gezmäň jaýy, ne bir jak-jaklaşyp bir gülmäň jaýy, ne bir gabryň başyna baryp-da daşyna aýlanmaň jaýy, ne gabryň başyna baryp-da eý palany sen-de maňa doga edip berewer diýmäň jaýy bulaň hemmesi musulman doganlarym sünneti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem pygamberimiziň getiren diýanatyna şular ters ýaly. Otam indi näme etmeli? Näme etmeli şu musulman doganlarym? Elimizden gelýäni etmeli. Bizde iki ýerde mesulyýet bar, bir ýerde mämuriýet bar. Mesulyýet diýen bizden soraljak, etdiňmi, etmediňmi? Iki ýerde bizden soraljak, etdiňmi, etmediňmi? Bir, öz hakyňda soraljak, etdiňmi, etmediňmi? Ertir kyýamat günüň gürrüňi. Oglan-uşaň hakynda, etdiňmi, etdirdiňmi, etdirmediňmi? Soraljak. Emma halkyň hakynda aýtdyňmy, aýtmadyňmy diýiljek. Mämuriýetimiz bar halkyň gybalynda, mesulyýetimiz bar öz hakymyzda, oglan-uşagyň hakynda. Indi şuň hakynda musulman doganlar men öz şerigat boýunça bir emredilen zat bar, süýjülik bilen aýtmaklyk, şony aýdyp boýundan sowjak ýaly. Owal başdan aýdylmaly kep kime aýdylmaly? Şi Öz döwletimiziň adamlaryna bir aýtmaly gürrüň bar. Her bir döwletiň bir has bir sürgüni bolýar. Inälik hem kommunistler bar. Faşistler bar, nazistler bar, sosialistler bar. Haýsy bir ýurtlaryň özüne bir has bir bir alyp barýan sürgüne düzgün bar. Biziň öz Iran ýurdumyzyň düzgüni ady üstünde Jemhuriýe Yslamy diýip şu suratynda bar ahym şuňa at goýuldy. Ozal bitin men döwletiň adamlaryndan islegim şu ki yslam boýunça din boýunça Kuran boýunça haýsy bir ýerde şerigat yslam Kuran din diýanet ejaza berýär biz gabrystanyňa baryp şo taýda gyjak çalmaklyga dutar çalmaklyga heleý erkek gaçdyrmaklyga we şoňa meşhur pysky pyjurlyga ki öten ýyl şonda göründi äker duňurdyp jaz gurdup oýun çykaryp bir şunýalak mylly myjyr bolmaklyga nirde bir şi yslamyň ejaza berýän zady. Ol bärdäki ýerde ejaza barmy ýa ýokmy ony gürrüň edemok heniz. Ol aýra bir gürrüň. Iňki teleke ýeri mazarçylykda baryp gülmeklik we toýda gelip aglamaklyk gaty bir ganymat akylly adamyň ýeni söýmeýän zady ýani. Onsoň şu taýdan biz döwletiň adamlaryndan islegim şu ki bu gün feza fezaý mejazy biziň döwletimizde Jemhuriýe Islami ady üstünde gesinle ýani şeýle bir Yslamyň Kuranyň tersine bolup duran zatlary mazarçylykda şuny gelip öňüne geçsinler. Ýogsam ilerlekem görýärsiň ahym. Biziň-de döwletimiziň duşmany az däl. Filmler dary ýetýärler. Hulasa klipler dogurýarlar. Inerlekem Jemhuri Islami diýip bereniňiz mazarçylykda şeýdip dur diýip e, aýdylsa, kök edilse, bir-de biziň ýurdumyzyň abraýyna hiç bir gawy boljak däl ýani. We belki döwletiň adamlary ki aňyrda ula-kolly otyrlar, şu şeýle bir bolup duran ýagdaýdan habarlary ýokdur. We belki habarlarda bolsa beýle bir zadyň şu forum bir bolup duran ýagdaýyndan habarlary ýokdur. Ştada bar ahim, şolara habar bermeklik kimiň wezipesi? Döwletiň öz bir namaýendelerimiz bar biziň il aramyzda. Muhtelef namaýendelerimiz bar, mejlisiň namaýendeleri bar. Fermandar-da biziň namaýendamyzyň biri, şäherdar-da biziň döwletiň agaň ýanynda namaýendamyzyň biri, şura-da şeýle, dehýar-da şeýle. Bütin döwletiň adamlarynyň arasynda gezip ýören adamlar kim millet şolary seçipdirle we şolary täýin edipdirle raý almaklyk bilen şolar biziň döwletiň ýanynda namaýendamyz biziň din taýdan dünýe taýdan sözümizi döwlete ýetirmek şolara borç bolýar. Şo taýdan şolardan islegimiz şi Jenaby namaýendegany mejlis! Ertir kyýamat güni her kim öz bolup duran ýagdaýyna görä soraljak. Her kim öz bar wezipesine görä soraljak. Soraljak, çyn hiç bir şek ýok, menden-de soraljak, siz namaýendelerden soraljak. Ertir kyýamat güni bize jogap bermeklik gerek. Şeýle bir ýagdaýlarda bizden haýyşymyz şu ki, geliň siz şeýle bir zadyň öňüne geçiň ýaly. Otaramda bütin türkmen iliň arasyndaky ymam-jumgalardan ol ahunlar iki, ol ulamalar iki döwletiň ýanynda kefi ýörüýär. Döwletiň ýanynda aýdany bolýar diýen ýalak, diýeni bolýar diýen ýalak, hä palany gelipdir diýip öňünden çykyp, geliber palany diýip näme diýýäň diýip soralýan adamlar bar. Şol ymam-jumgalaryň wezipesi Döwlet aga bilen şuňa otursynlar, aýdyşsynlar we belki jumgalardan, menberlerden, muhtelif tribunlardan şuň hakynda hem döwlete, hem namaýendegany döwlete, hem millete agahi berip-de düşündirmeklik gerek ki, gardaş, şeýle bir zat biziň ähli-sünnet boýunça gowuýurçylykda, mazarçylykda şeýle bir etmegi küllen ýalňyş musulman doganlar. Bu bir ulaka bir borç ýa. Ondan soňram-da bütin, ýagny türkmen ilim, musulman doganlarym, biz bir teleke millet däl. Biz taryhymyzy gözlesek, türkmen-de türki iman aňyrsy. Jeýhun bilen Bähri-Hazar arasy, çöl üstünden öser ýeli türkmeniň, Gül gunçasy gara gözümiň garasy, Gara dagdan iner sili türkmeniň, Ol merdiň ogludyr, mertdir pederi, Görogly gardaşy serhoşdyr seri, Dagda-düzde kowsa seýýatlar diri, Ala bilmez ýolbars ogly türkmeniň, Ýolbars ogly türkmen, musulman doganlarym, ulamalar, ak sakgallar, siz ikibagan jamaada il arasynda bir ýagşy işe sebäp bolup başlaýlar, musulman doganlarym, geliň, ýagny öz elimizden gelýäni musulmançylykdan çürim, dinden çürim, diýanatdan çürim, kyýamatymyzdan çürim alada edeýli. Bilse, gadyr bilsele bäş, Bilmese on bäş aňyrsynda goýsun, emma ertir kyýamatyň Hudaý saňa jogap bermeli. Geliň el-ele bereýliň, türkmen milletde kän gawulyklar bar. Biziň tohmy-tijimizde kän gawulyklar bar. Ýaňy ol gyz oglanjygyň ady näme? Ýesnady-da hawa. Nagadar el-ele berdik. Ýa haýsy bir meliçilik bolýar, bir zat bolýar, fezaý-mezaýda palanyýa kömek gerek diýlende, nagt el-ele berilýär, kömek berilýär, arkadaşly bolunýar musulman doganlarym. Aýna şo suratynda şon ýalak kemçilikleri el-ele berip-de barahym arkalaşşymyz ýalak, şun ýalak bozgunçylyklaryň-da hakynda biz hemmejigimiz el-ele berip-de arkalaşmaklygymyz gerek musulman doganlar. Şo taýdaky bozgunçylyklar musulman doganlar biziň dinimize ters, diýanatymyza ters, şerigatymyza ters. Näme diýdi? Her gaýsymyz Fezaý mejalyda, feza hakykyda elden gelýän edeýli, agahy bereýli, gürrüň edeýli, aýdaýly, diýeýli. Düýn öňňin men bir aksakgalyň birine sataşdym. Kepden kep geçdi, gürrüňden gürrüň geçdi. Men şu bir agyz agzadym. Gapdalyndaky diýdi, bu-da gitýär-ha diýdi. Men, sen ne gitýäň diýdim, aksakgal özüne. Görsem haja-da gidip gelipdir. We sen haja gidip gelip lepbeýkiň manasyny bilmeýän bolmaly sen diýdim men şoňa. Lepbeýkiň manasy näme? Ýa Allah sen näme diýseň men teýýar diýdigiň-dä. Lä ilähä illallaň manasy näme? Meniň hakymym, meniň fermanrewam, men diňe kime görä bolmaklygy kabul etýän? Lä ilähä illallah, Allahdan başga men ýaşaýşymda hakim tanymaýan, başlyk tanymaýan diýip aýtdygyň-da şi. Şeýlemi hawa, şeýle bolsa, Sen bu tada söz beripdirsiň, Lä ilähe illallah bilen söz beripdiris. Gelip bu tada muňa goşulmaklygyň näme? Aý onda bizde palan obaň çadyry bolup barýas, palan etýäs, o men palan etýäs diýip ýeňil sowuljak bol, men bolýan zatlary aýtdym, meň öňümde gyzaryp dur, ertir gabra girende näme jogap bermeli? Hi. Goşmaça taýda musulman doganlarym, gawulyklar öz aramyza gelýär, biziň aladamyz bilen. Telekeçilikde ýoň bolýar biziň aramyzda, biziň gaýra durmaklygymyz bilen. Indi hemme jawan oglanlarymyz motat boldy, meşrubi boldy. Nagadar talaklar şu meseläniň hakýan elegdi. Kim etdi? Özümiz etdik. Bir toý tutjak diýip arak paýladyk, bir toý tutjak diýip tirýek paýladyk, bir toý tutjak diýip şuňa meňzeş zatlar etdik. We şuňa öz elimiz bilen özümiz şuny etdik musulman doganlarym. Indi-de düzjek ýene-de özümizdiris. Türkmeniň namysy türkmeniň namysy türkmeniň namysyna hetmin türkmenden gaýry barmak çommaldanda namys etmeli däl türkmeniň namysy inälekem seň aýal doganyň meň aýal doganym meň gelnejem seň gelnejeň gelip haýsy bir namähremiň öňünde oýun çykaryp bir toý tutjak diýip şynýalak işler etmeklik şuda aňyrbaş bir binamysçylyk musulman doganlar hetmin başyky milletden palan diýlende bir zat bolmaly diýen gürrüň ýok ki. Otam şo taýdan sözüm beter uzaltmaýyn. Meň maslahatym şi. Namaýyndegan mejlise, aga siz seminary buzurkdaşdy Magtymguly tutjakmyňyz? Magtymguly şahyramyza sylajakmyňyz? Indi hemme talarlar bar. A sen şu bütin Iranyň içinde haýsy bir mazarçylygyň hakynda, mazarçylygyň ýanynda, guburçylygyň ýanynda şu zatlar bolýarka türkmen ilde şol ikilenjisi bolar ýalak. Barmy men beýle bir aşany eşiden zadym däl. Her ýerde-de bar bolsa musulman dogan yslamyň düzgüninde, Kuranyň düzgüninde, mezhebiň düzgüninde şu zatlar gaty bir ýalňyş musulman doganlar. O tarapdan Gazadäki doganlarymyzyň üstüne ot guýup durlar. Biziň bu tada gelip şeýtmekligimiz Allahdan gorkaýly başymyza bela geler ýa. Allahdan gorkaýly. Elden gelýäni edeýliň. Bu bolup duran ýagdaý musulman doganlarym gaty bir teleke, gaty bir erbet ýagdaý. Otam şu taýdan bütin ulamalardan-da haýyşym şu aga. Bize aman Allahum. Mene bir çadan döwletiň ýanynda hiç makam mensep riýasat hiç zadym ýok. Ha, oňam a özüňiz gidiň şu tak. Her kim şu tak barjak bolsa, bolup günä bolup duran ýere barjak bolsaň, nesihat berip biljek bolsaň bar. Ýogsam şolaň garasyny köpeltme. Aý meň niýetim dogry falan diýip barsaň, 140-njy aýat Sure-i Nisany barda oky. Inäle kem 68-nji aýat Sure-i En'am barda oky. Tefsiri Kabyly näme diýýär? Haýsy bir ady musulman Günä bolup duran ýere barsa, aý meňä niýetim dogry diýip, nauzbilla şoňa munafyk diýipdir musulman doganlarym. Sen özüňe bassa görä-da, özüňe bassa gör. Sen öz musulmançylygyňda biri bilen gatnaşyk etmeýärsiň, şo gatnaşyp beren adamyň seň duşmanyň bilen gatnaşsa sen şo bilen gatnaşarsyňmy? Ebet gatnaşmarsyň. Nä formulýa sen Hudaý pygamber jennet jähennem diýýärsiň, Hudaý bilen pygamberiň ters ýerine barjak bolýarsyň. Meň ýüregim dogry diýip. Hiç wagtda beýle bir zat musulman doganlarym dogry däl. Oň sözüm beter uzaltmaýyn. Haýyşym şi döwletiň adamlaryndan, namaýyndalardan, ulamalardan hemmejigimiz el-ele bereýliň, şeýle bir bozgunçylygyň öňüne geçmekden alada edeýliň. Goşa suratynda sadaja gürrüň, Magtymgulyny ullamaklyga biz oňa hiç bir muşkilimiz ýok, emma talarla bar, zatla bar, şon ýalak ýerde şu zatlaň bolupda sowulmakda gerek. O-da Kurana görä, sünnete görä. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.